Prezident Serdar Berdimuhammedowyň duýdansyz saparynyň ýyly 2023-nji ýylyň jemleri boýunça iň gowy etrap oglan edilip $1 million möçberine pul bayragy bilen syýlanan Akbuğday etrabyny awadanlaşdyryş işleri ýaýwanlanýar. Ýa-da Sakalatlyk radiosu geçen hepdede Prezident Berdimuhammedowyň 31-nji ýanwarda duýdansyz iş sapary bilen Akbuğday etrabyna bolanyny habar berdi. Munyň ýyly 9 fevralda geçirilen giňişleýin hökümet mejlisine Ahal vilayatynyň Akbuğday etrapy 2023-nji ýylyň jemleri boýunça iň gowy etrap oglan edilip $1 million möçberine pul bayragy bilen syýlaglandy. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu günleri etrapyň çägini awadanlaşdyryş işleriniň ýaýwanlandyrylýanlygyny, şeýle çäreleriň ýyla tarasyna käbir başagaýlyklary döredýänligini habar berýärler. Häkimetler etrap merkezi bolan ýa-ni şäheriniň hojalyklary aýlanyp käbir arastaçylyk we awadanlaşdyryş tawsyrlyklarynyň berjaý edilmegini talap edýärler. Birinjilik bilen howlu jaýlarynyň haýatlarynyň beýikliginiň 1,20 m belent bolmazlygy, beýik haýatlaryň ýykylmagy talap edilýär. Şeýle etrap merkeziniň günorta güni batar sebitlerine ýerleşýän täze kottej jaýlarynyň üçökleriniň beýikligi deňleşdirilmeli edilýär. Üçökler deň belentlikde bolmaly. Bu talaplar häkimetler tarapyndan ýaşaýjylara duýdurulýar. Belent üçögi bolan jaýlaryň üçökleriniň ýykylyp gaýtadan öňörülmegi talap edilýär. Galyberse de jaýlaryň howlularyna meýweli baglaryň sökülip olaryň ornuna saýaly baglaryň oturdulmagy talap edilip başlandy. Häkimetler öz talaplarynyň sebäplerini düşündirmeýärler. Biz bilemzok ýokardan görkezme şeýle. Biz bir ýumuş oglany berilen buýruklary ýerine ýetirýär diýip ýerli ýaşaýjylar häkimiýet wekilleriniň aýdan sözlerini getirýärler. Awadanlaşdyryş işleri bilen bagly ähli çykdyjylar ýerli ýaşaýjylaryň şahsy harajatlarynyň hasabyna maliýeleşdirilýär. Täze gurulşyk talaplary ýerli ýaşaýjylaryň arasyna başagaýlyklary getirýär. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow 9 fevralda Akbuğday etrabynyň ilatyna ýiberen gutlaw hatyna bu etrabyň durmuş ykdysady we medeni taýdan ýurdun has depgünni ösýän etraplarynyň biri bolanyny aýtdy. Bu etrapda durnukly ykdysady ösüş gazanylýar. Sanly ulgam giňden ornaşdyrylyp innovasiýon tehnologiýaly täze önümçilikler döredilýär. Telekeçilik işiniň netijeliligi ýokarlandyrylýar. Ilkinji nobatda bolsa, ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýygyderli ösdirilýär diýip prezidentiň hatyna aýdylýar. Şeýle-de prezident etrapyň çägine ýerleşýän ýyly dyşhanalaryň, maldarçylyk toplumynyň, azyk önümleri kärhanalarynyň hemde senagat we energetika deskalarynyň işine ýokary baha berip ýerli ilaty gazanan üstünlükleri bilen gutlady. Türkmenistanyň her ýyly etraplaryň we etrap hukukly şäherleriň arasyna bäsleşik oglan edilýär. Ýeňijiler $1 million möçberine pul bayraklary bilen syýlanýar. Ahal vilayatynyň Akbuğday etrabynyň merkezi Gadymy Änew şäheri 2022-nji ýylda türki medeniýetiniň halkary guramasy Türksoy tarapyndan 2024-nji ýyl üçin Türkü dünýäsiniň medeni paýtagty elan edildi. Resmi habarlarda aýdylmagyna görä bu münasibetde Akbuğday etrabyny öňümizde kaý geçiriljek türlü halkary medeni çärelere taýýarlyk görülýär. Şäherde belent haýatlaryň ýykylmagy, kottej jaýlardaky beýik üçökleriň renovasiýa edilmegi hem halkara dawaralary görülýän taýýarlyk çäreleriniň dowam edýän wagtyna amal edilýär. Resmi maglumatlara görä Türksoy guramasynyň ýaňy ýakyn Aşgabatda saparydan ýokary derejeli wekiliýeti Änew türki dünýäsiniň medeni paýtagty 2024 ýylynyň açylış dawrasynyň mart aýyna geçirilmeginiň meýilleşdirilýändigini aýtdy. Bu münasibetde şäherde teatr festiwalynyň, film festiwalynyň, metbuat forumunyň, suratkeşleriň we suratçylaryň duşuşunyň hemde başga da bir näçe çäreleriň geçirilmegine garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary prezident Berdimuhammedowyň 31-nji ýanwarda Akbuğday etrabyna amala aşyran saparynyň dowamyny özüniň innik saparyny üçin etrap merkeziniň durkunyň täzelenilmegini talap edenligini aýtdy. Habarçylarymyz şonu duýdansyz saparyň edil öňe tyrasyna Änew şäheriniň arastaçylyk we awadanlaşdyryş işleriniň giňden ýaýwanlandyrylandygyny, jaýlaryň diwarlarynyň we howlu haýatlarynyň ak renke, derwedeleriň bolsa ýaşyl renke boýadylandygyny habar berdiler. Mundan da Türkmenistan 2022-nji ýylyň jemleri boýunça iň gowy etrap Balkan vilayatynyň Magtumul etrapy 2021-nji ýyl üçin bolsa Lewat vilayatynyň Dänew etrapy iň gowy etrap oglan edilipdi. Ýeňiji bolan etraplara her ýyl $1 million möçberine pul bayraklary berilýär. Ýerli ýaşaýjylar köplenç öz etraplaryna berilen pul bayraklarynyň haýsy harajatlary garşylanýanlygyny bilmeýänliklerini aýdýarlar. Şeýle-de Türkmenistanyň Mary şäher hem 2015-nji ýylda Türksoy tarapyndan türki dünýäsiniň medeni paýtagty elan edilipdi.
Paytaht Aşgabatyň Günnägör eteginde ýerleşýän Änew şäheri ahly welaýatynyň öňkü dolandyryş merkezi bolup, welaýat merkezi 2022-nji ýylyň 20-nji dekabryna arkadaş şäherine geçirildi. 2008-nji ýylda etrapdaky şäher statusyny eýe bolan Änew şäheri Akbuğday etrabynyň merkezidir. Änew şäheri hususan Akbuğday muzeyi we uly arheolog toplum bolan Änew galasy bilen tanylýar. Änewiň depelerine geçirilen arheolog gazywatyryş işleri möhüm artefaktlaryň üstüne açdy. Şunlar Aşgabatyň elektrik üpjünçilik edarasynyň işgärleri ýaşaýyş jaýlaryna we edara kärhanalara aýlanyp elektrik ölçüjü gurallary barlamak boýunça gözegçilik işlerini geçirýärler. Gurallarynyň ulanyş möhleti tamamlanan raýatlar goşmaça tölegleri tölemäge mejbur edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji fevralda paýtagtdan maglumat berdi. Gözegçilik işleri Aşgabat Energo Önümçülük Birleşiginiň işgärleri tarapyndan geçirilýär. Olar elektrik ölçüjü gurallaryň ulanyş möhletini şeýle-de soğuducu we suw ýyladyjy ýaly elektrigi aşa köp sarp edýän enjamlaryň filmleriniň elektrik ölçüjü gurallardan geçýänligini ýa-da geçmeýänligini hem jikme-jik barlaýarlar. Dip Aşgabatly bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Elektrik edarasynyň işgärleri elektrik ölçüjü gurallarynyň ulanyş möhleti geçen raýatlary yüzlerçe manatdan müňlerçe manada çenli möçürde goşmaça töleg tölemäge mejbur edýärler. Soğuducularynyň, suw ýyladyjylarynyň elektrik geçirji simlerini aýlaw ýollary bilen elektrik ölçüjü gurallary birikdirmedik raýatlar hem uly mukdarda jerime tölemeli edilýär diýip ýaşaýjy belledi. Ulanyş möhletiniň tamamlanmagyna az wagt galan elektrik ölçüjü gurallar sökülip Türkmen döwlet standartlary baş döwlet gullugynyň edarasyna iberilýär we bu ýerde barlygdan geçirilýär. Bu gurallar öý eýesi bilen ylalaşmak esasynda bir aýlyk möhlet bilen sökülýär we barlygdan geçirilip 15 günden soňra ýerine oturdylýar. Öý eýesi bu hyzmat üçin 200 manady nagd töleýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Elektrik işgärleri ýaşaýjylara beren maglumat bu çäreleriniň sebäbini soňky döwürde soğuducu we suw ýyladyjy ýaly enjamlarynyň elektrik geçirji simlerini elektrik ölçüjü gurallara birikdirmän togy bir kanun sarp edýän raýatlaryň köpelendiği bilen düşündirýärler. Barlygdan geçirilýän gurallar gaýtadan ýerine oturdylanda da ondan öýdäki enjamlaryň ählisiniň simleri geçýärmi ýa ýokmy barlanar. Dip yerli ýaşaýjy elektrik edarasynyň bir işgäriniň aýdan sözlerini tistirledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şolsanda Aşgabat Energo Önümçilik Birleşiginden tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ukraina Rus dronlarynyň we raketalarynyň ýene bir tolkuny bilen ýüzbeýiz boldy. Russiýanyň harby güýçleri öten agşam Ukraina ýene-de bir pilotsuz uçur hüjümini urady. Ukrainanyň howa güýçleri 12-nji fevralda howa goraw ulgamlarynyň 17 pilotsuz uçuryň 14-sini şeýle-de KH-59 ganatly raketasyny ýok edenligini habar berdi. Şeýle-de howa güýçleri Rus goşunynyň uzak aralyga ýetýän S-300 yer howa raketalary bilen hüjüm edenligini aýtdy. Ýöne olaryň sany niýetlenen nişanasynda gelip uranlygy ýa-da urmanlygy barada hiç zat aýtmady. Ukrainanyň Demirgazyk Günnägör sebitiniň gubernatory, Harkov sebitiniň häkimi Aleksey Nehubov 11-nji fevralda Russiýanyň öz sebitine iki ýurduň araçak sebitlerinden Russiýanyň Ukraina şerketiniň golaýyna ýerleşýän Belgorod sebitinden raketa hüjümini edenligini aýtdy. Deslapky maglumatlara görä, Sinekubov bu hüjüm netijesinde ölen adamyň bolmanlygyny, ýöne ýaşylmaýan jaýlaryň käbirine ziýan ýetenligini aýtdy. Dnipropetrovsk sebitiniň häkimi Serhiy Lysak Russiýanyň 11-nji fevral güni giýişlik sebitin Pavlograd şäherine pilotsuz uçurlar bilen hüjüm edenligini aýtdy. Pida bolan bolmady. Ýöne şäheriň kär bölekleri elektrik üpjünçiliginden kesildi diýip häkim aýtdy. Rus goşunynyň soňky dron hüjümi Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiýiň basym 3-nji ýylyna girjek uruşyň arasynda öz uruş kabinetiniň agdalaryny täzelemegini dowam etdirýän wagtyna guruldy. Täze wezipä bellenen beýleki resmiýleriň arasynda Kiýew 11-nji fevralda Gorunmak ministriniň birinji ornbasary wezipesinden boşadylan Aleksandr Pavlyuň Ukrainanyň gurýer güýçleriniň täze serkerdesi boljakdygyny habar berdi. Bu wezipäni odal
8 fevralda General Valeri Zaluzny'nin yerine Ukrainanyň ýaraly güýçleriniň baş serkerdesi wezipesine belenen polkovnik general Aleksandr Sirski eýleýärdi. Washingtonda 11 fevralda geçirilen seýrak Heptaýyg mejlisinde Senat Ukraina, Israil we beýleki ýurtlara beriljek 95 milliard dollardan gowrak kömek ukçasyny ýerinden gozgamak üçin 67 sesin gollamagyny, 27 sesin garşy durmagyny ses berdi. Söwüş meýdanyna kynçylyklaryň arasynda bu ukça Ukraina iýeriljek abaşady öndürilen goranç enzamlaryny, şol sanly ok därler we howa goranç ulgamlaryny satyn almak üçin niýetlenen 60 milliard dollary, Kiýewdäki hökümet üçin zerur bolan 8 milliard dollar we beýleki kömekleri ölçün alýar. Häkimetler bu kömek bukçasynyň Russiýanyň soşundan özüni goraýan ýurda gaty zerurdygyny aýdýarlar. Ýöne Senat bu bukçany kabul eden halatynda hem onun wekilleri öňüne teskitlenjek geljegi düýbünden näbelli bolmagyna galýar.